Türkmenistan'ın dürli sebeplerine gallaç kärenetçiler pes hasırlı buğday meydanlarına orak mövsümini geçiriyen mahaly Prezident Serdar Berdimuhamedov Balkan vilayatynyň Gızlarbat etrawyna görnüşinden ýörüýte saýlanyp alynan bol hasyrly buğday meýdanyna Gallarownyň depkini bilen tanışdy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Lewap we Mar vilayatlaryna Gallarownyň barşy bilen tanışdylar. Habarçylarymyz Lewap vilayatynyň Halaç we Saýat etrawyna, şeýle-de Mar vilayatynyň Bayramaly we Murgap etraplaryna galla hasyrynyň ýagdaýyny öwrendiler. Maglumaty görä Lewap vilayatyna hasyl pes ýöne Mar vilayatyna has pes sebepde habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir näçe gallaç kärenetçi dowam edýän orak mövsümini özleriniň plan borçnamalaryny dolup bilmänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň gallaçy daýhanlar özlerine bölünip berilen kärene ýerlerine şertname esasyna buğday ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýetişdirilen hasıly döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satýarlar. Döwlet daýhanlary ýeňillikli dökün we tehnika bilen üpçün etmäge borçlanýar. Biz buğday ekip munyň ýaly pes hasyl alyp görmedik diýip Lewaply daýhanlar aýdýar. Türkmenistanyň döwlet teýçiligine köpçüliklerini habar berişleri işçileri we oba hojulyk resmiýetleri üstümizde hasyl mövsüminiň tas başyndan bäri ekiş we ýedek işleriniň agrotehnik kadrlary laýyklykda geçirilendigini, daýhanlaryň mineral dökünleri, ekrançylyk suwlary we oba hojulyk tehnikalary bilen wagtly üpçün edilendigini ýygdarly habar berip gelýär. Ýöne buğday meýdanlaryna hasylyň ýagdaýy döwlet mediasyny we oba hojulyk resmiýetlerini ýalana çykarýar. Bu ýyl näme üçin buğday hasyly pes bolup diýip Lewaply kärenetçiler diýerler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan gallaçylar pes hasyly gyş pasynyň sowuk gelmegi, ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi we ýylyň dowamyny ygylyň az bolmagy bilen ilteşdirýärler. Mar vilayatyna hasylyň ýagdaýy Lewapdanam erwet. Azatlygyň habarçysy özüniň baryp gören ýerlerini buğday meýdanlarynyň ençemesine gamış basan onu aýdýar. Gamışlaryň arasyna kombayn näme işeýär diýip ilki geň aldym. Soň seredip otursam ol gamış meýdany däldi, buğday meýdany ekeni. Kombayn gamışlygyň içinde bir sagat töweregi aýlandy. Buğday daşaýan ýüklüler bir kenarda garaşýar. Kombayn gamışlygyň içine gaýta-gaýta aýlandy. Ýöne bunkerini doldurup bilmedi. Nireden doldursun diýip Marly kärenetçi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Marly we Lewaply daýhanlar pes hasyly buğday meýdanlaryny harman atmaga çalışýan mahaly Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhamedov 13-nji ýylyna Balkan vilayatyna Gallarownyň depkini bilen tanışdy. Döwlet telewizionyasy Gızlarbat etrawyna bol hasyldan ýaňa tas dökülip oturan buğday meýdanlaryny görkezdi. Köpetagyň etegine ýerleşen bol hasylly galla meýdanlarynyň görnüşinden drondan düşürilen videolary döwlet telewizionyasına efire berildi. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi gözüňi dokundurýan buğday başlarynyň tolkun atýan meýdanlarynyň daýhan ihlasy bilen ýetişdirilendigini aýtdy. Şeýle-de buğday meýdanlarynyň gyrasyna hatara düzülen kombaynlar görkezildi. Döwlet telewizionyasy Marynyň gamış basan buğday meýdanlaryna hasyl gözläp iki ýana urunýan kombaynlary ýa-da Lewapda plan borçnamasyny dolup bilmän ýylyň ygylsyz ýa sowuk gelmeginden, suw ýetmezçiliginden şikayet edýän, hyrçyny diýişläp bahmyr edýän gallaç kärenetçileri görkezmedi. Ýa-da bolmasa buğdaýy derek saman ýygnap samany bilen göwünlerini hoşlamaga çalışýan marly daýhanlaryň halyndan habar alınmady. Döwlet mediasy Gızlarbatda göz ýetime uzap gidýän buğday meýdanlaryna serilip ýatan dykyz däneli buğdaýlary hasanaklap galla hasylyny ýygnaýan lehen kombaynlar görkezdi. Birazdan maýyň ahyrlaryna sewit häkimetleriniň resmi taýdan Gallarowna girişmek dawrasyny geçirmek üçin bol hasyrly galla meýdanlaryny gözleýänlikleri ma'lum bolupdy. Gallarowna ýurdun Lewap, Mar we Ahal vilayatlaryna 2-nji ýylyna, Daşawut we Balkan vilayatlaryna 9-njy ýylyna girişildi. Türkmenistanyň gowaça meýdanlarynda ýyda işleri geçirilýän mahaly häkimetler ýurdun paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagy dowam etdirýärler. Mar vilayatynyň büdjet işärleri bu işlere amal etmäge ýa-da özlerine derek hakyna adam tutup iýermäge mejbur edilýärler. Bu waka halkara zähmet guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky borçnamasyny berja edişine sineden mahalyna gabat gelýär. Marynyň gowaça meýdanlarynda hatarary bejerigi we yekelemek işlerini ýerine getirmek yeni büdjetçilerin üstüne yüklenýär. Olardan gowaça meýdanlaryna gitmek talap edilýär. Köp edarada işärlerden pul toplanýar we bu pula hakyna işçiler tutulup büdjetçilere derek paýta meýdanlaryna iýerilýär diýip bu ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 13-nji iýunda aýtdy. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary her gün ýerden sagat 7:00-da Uniýaş töweregi işçini awtobusa mindirip gowaça meýdanlaryna iýerýärler. Bu awtobus gatnawlary vilayet häkimligi tarapyndan gurnalýar. Her bir işär hakyna tutma işçiler üçin edara ýolbaşçysyna 50 manady nagt tawşyrýar. İşärden bir aýyň dowamında 3 gedek paýta meýdanyna adam uğratmak talap edilýär. Bu işärleriň her biriniň aýda 150 manat puly edara ýolbaşçysyna tawşyrmaly bolýandygyny aňladýar. Hakyna tutma işçilere günlük 30 manat tölenýär. Edara ýolbaşçylary we häkimlik işgärleri büdjet işgärleriniň berýän 50 manatyndan 20 manady öz jübilerine urýarlar. Diýip marly bir büdjet işäri aýtdy.
Büdjet işärleri özlerinden ýygnalýan pulun möçörünün aýdan aýa köpelmese azalmaýandygyny aýdyp, ykdysady kynçylyklaryň, azyklaryň we hyzmatlaryň gymmatçylygynyň arasynda alýan zähmet haklarynyň aýyň ýarsyna çenlide ýetmeýändigini belleýärler. Biz çağalarymyzy iýdirmeli, geyindirmeli, ähli obahojalyk işlerini büdjet işärleriniň aýlyklarynyň hasabyna çözýärler. Başlyklar näçe alsalar da doýmaýarlar. Pul bermeýän işärleri dürli bahanalar bilen işden çykarýaly edýärler. Başga işiň ýokdugyny bilýän işärler ýygnalýan pullary bermäge razy bolmaga mejbur bolýarlar. Ýöne işärler sesini çykarmaýandygy sebäpli ýygnalýan pullaryň möçöri aýdan aýa artýar diýip büdjet işäri belledi. Bu aralykda marda howanyň temperaturasy 40 gradusdan aşýan şu günlerde goýça meýdanlarynda hatarary bejergi we ýekelemek işlerini geçirýän işçileriň we daýhanlaryň ýagdaýy hem öwürlükli däl. Tutuş gününi aşy ıssy howada günüň aşagynda geçirýän işçileriň, daýhanlaryň, şeýlede çağalaryň arasynda saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp hasahana ýüz tutýanlar hem bolýar. Ýanymyz bilen getiren suwumyz ot ıssyda gyzýar. Aşy ıssy howada köp adamyň saglygy yaramazlaşýar. Köp käreneti çağalar bilen zähmet çekýär. Çağalaryň en çemesiniň içinden ýalyn kellesinden günü geçip hasahana ýüz tutýanlar bolýar. Ýurtda adam saglygynyň ilkinji ornuny durýanlygy wagt edilýänçe hökümet hatarary bejergi we ýekelemek işlerini geçirýän tehnikalary satyn alsa bolmaýarmyka? Diýip ýerli daýhan aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada Mary vilayet häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Häkimetleriň ýurdun palty önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanýandygy baradaky soňky maglumatlar Halkara Zähmet Guramasynyň Türkmenistanyň mejburi zähmeti besetmek baradaky boşnamasyny berja edişine syn edýän mahalyna gabat geldi. Halkara Zähmet Guramasy 5-16 iýun aralygynda Jenewada 111-nji ýyllyk konferensiýasyny geçirýär. Guramanyň ölüňleri ulanmak baradaky komiteti 12-nji iýunda Türkmenistanyň mejburi zähmeti ýatyrmak baradaky konwensiýany berja edişine syn etdi. Synyň netijeleri heniz köpçülüge el ýeterli edilmedi. Türkmenistanda okuw ýylynyň tamamlanmagy bilen 14 000 okuwçy üçin tomusky din çalyş mewsimi hem başlandy. Emma ykdysady krizis we işsiz ýa-da pet gazançly enatallaryň maddi ýagdaýy çağalaryň din çalmak mümkinçiliklerini ýylyň-ýylyna çäklendirýär. Bu ýagdaýlary tiljermek üçin ençe mesebete aýlanyp gören habarçymyz durly ýaşdaky we istäk raýatları bilen söhbetdeş boldy. Ol meseleniň has düşnükli bolmagy üçin çağalaryň din çalmak mümkinçiliklerini degişdirlikdäki 3 topara böldi. Bellesek, bu ylmy bolmadyk bir tiljermedir. Habarçymyz gurply masgalalaryň sol sanda hökümet ýa-da kanun goruji edarlarda ýokary wezipelerde işleýän enatalaryň çağalarynyň din çalyş mewsumynyň degişdirlikde has saat geçýändigini belleýär. Bu çağalar gökderedäki awadaky din çalyş merkezlerine hatta izli-izine arkaýyn gidip bilýärler. Olar tölegli selgäklere, basseynlere hem gatnaýarlar. Garaz olar kadaly din çalyp bilýärler. Elbetde bu topardakylaryň sany degişlilikde az bolup, beýleki çağalaryň aglawasy barha yaramazlaşýan ykdysady kynçylyklar sebäpli özleriniň güýmenjelerini çäklendirýärler ýa-da hatta tutuşdymyz gara işde zähmet çekip maşgalatyna goltky bolmagy synanýarlar. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşleriniň biri aýdýar. Dowamly gazanç sesmesi bolan, emma ykdysady kynçylyklar sebäpli gün güzeran harajatlaryny çäklendirmeli bolýan hojalyklaryň çağalary bolsa, çem gelen teristler arkaly özüni güýmenje döretmäge tinanýarlar. Bu çağalaryň tölegli medeni merkezlerine selgäklere dagy gitmäge puly ýok. Şol sebäpli olar uzakly gündaşarda öz deňduşlary bilen köp gatly jaýlaryň aralarynda oýnaýarlar. Basseynleriň tölegliligi sebäpli olar ıssy howada suw çüwdürümlerinde, aryklarda suwa düşýärler. Jemläp aýdanyňda umuman orta gatlygyň hojalyklaryna degişli çağalar mümkinçiligi çäkli bolsa da tomuz paslyny güýmenjede geçirip bilýärler. Diýip habarçymyzyň ýene bir söhbetdeşi nyktady. Emma İtaatan hem owa yerleriniň çağalary din çalyş döwründe hem durly gara işlerde zähmet çekip, grupdan düşen masgalalaryna hem aýt bermäge tinanýarlar. Ykdysady kriziň has köp täsir ýetiren şol sanda potratçylaryň işlerinden boşadylan enatalaryň çağalaryna tomusda oýnamak, şatlanmak asla ýatlaryna hem düşmeýär. Olar bazarlarda hamalçylyk edýärler, ulaglaryň tekerlerini uýarlar, mal bakýarlar, melleklerde otag we ýekeleme işlerini geçirýärler. Galy berse-de köçelerde dilekçilik edýärler. Olar beýleki deň duşlaryna teredip gaty kemsenýärler. Diýip ýene bir Türkmenistanyny öz sebitindäki ýagdaýlary suratlandyrdy.
Ol çağlaryň aglabasynyň maskalasyna goldaw bermek bilen birlikde täze okuw ýolu üçin hem iswaplary, egin eskileri satyn almak uğrunda pul toplaýandyklaryny sözüne goşdy. Çağlaryň gazanç etmek üçin isleýän döwründe olaryň betbagçylygy uçrap, hilak bolmagy ýaly wakalaryň hem ýüze çykýandygy bellenilýär. Habarçylarymyz grupdan düşen hojalyklaryň çağlarynyň okuw döwründe hem tapaklaryndan daşgary zähmet çekýändigi sebäpli ygtybarly bilim alyp bilmeýändiklerine de üns çekýärler. Türkmenistan çağlar üçin sagdyn ýaşaýyş gursawyny, olaryň talabalaýyk idegini we zähmet eksploatasiýasyndan goraglygyny kepillendirjek kanunçylygy kämilleşdirip, çağanyň hukuklarynyň döwlet kepillikleri hakyndaky kanuny kabul etdi. Emma habarçylarymyz we ýerli söhbetdeşlerimiz bu kanunlaryň esasan kagaz ýüzünde galýandygyny, häkimetleriň hem bu ýagdaýy açyk ara alyp maslahatlaşmakdan saklanýandygyny öňe sürýärler.